Salam, qadarda TikTok sözcüler hem de men patpiçikler meni tanayan tanamadıklar. Hem meni şu bir yıldan beri şu yayında hemşe 1 minut koyatım, şu gezek 3 minut koyacak. Gızarlap gelen tanışlarım, meni sarlayan ne tanışlar. Yine şu yayın gönüsler için. Sizlere men şunun yalı komentariya geldi, şunu açmakza nemesinde zorunda bolup ayda tutmam. Bu proyekt bizim halkara proyekt bolup durup 60 devlet işlep 8 yıl boyu internet platformasında işlep gelip adamlar tarafından barlanan proyektin biri bolup duruyor. Bizim proyekte internet arkalı ulu kazançlar kazanıp bilýäňiz. Her gezek roliklerimde aýdam. Bu taýda näme diýmek? Ine meni izarlan bolsaňyz, men bir ýyldan beri gönüýere guruga reklam etjek däldirim. Näme üçin? Mende girdeji bardyr, şonuň üçin girýändirim-de reklam edýändirim. Owa, işleýän bolsaň, ine şuňa komentariýa. İşleýän bolsaň, seniň bu oturan ýeriň, bu duruşuň ýönekeji, owa ýönekej adam. Sen birinji alan aýlygyňa özüňe giýinmek üçin sormazsyň, adamda kemçilikler bar. Eliňe aldyň, biznesini beýikrak etjek bolarsan, öýüňi remont etjek bolarsan, aldyňda aýlyk aldyňdan srazy tilla bilen kosmetika ýoklamaly däl. Men uly ýaşly adam. Men şu gelecekki çagalaryň, öý goşlaryň işi üçin ýoklajak adamda näme kemçilik azymy? Eliňe pul düşdi. Bizim Osmanda aýdýar, puluň ýeri gazykdyr diýip, gazylyp durandyr. Eliňe pul düşdi, gazylýar. Näse? Öyle işlerimiň öýüň işlerine zatlary bitirermäsoň menem 70'me girenimden kosmetika takamam. Şonuň üçin başta hemmemiz hem ýöneke bolup girýäs. Elimize kazançlar gelip başlansyň, TikTok platformasında dakynarsam, giyinersem. Şonuň üçin meniň Telegram kanalyma ýazsaňyz gülenime seretmeň. Sebäp bäzi şu datlary aýdyp oturyn özüme. Näme üçindir bir sere bir ýalbaran ýalňy bolýarmy, näme bolýam? Ýok, ýalbaranmok, hakka daýdyp oturyn. Eger men bilen gürleşjek bolsaňyz Telegram kanalyma abone bolup bilersiňiz. Şu taýda gençliğin aýdyp bolan ýok. Ine 3 minutda 4 sözlem aýtdym. Telegram kanalda başdan soňa çäli aýdyp düşünşeriz. Meniň awatarym bassaňyz, sylычкама geçýäňiz. Sizi Telegram kanalda garaşýan.